Sen owadan, owadan sen, owadan. Peri peýkerdenmi, hüýrdenmi aslyň? Seni gören bendäň bagty oýanar, Seni gören bende ýitirer aklyn. Sen ajaýyp, asman ýaly owadan, Howamyň sen, owazmyň sen, nurmuň sen? Otdan alyp, suwa salyp näz edip, Saçlaryň deý towlanjyrap dursuň sen. Sen kim? Men yşk, ynsan kalbyny gozgap, Derde salýan gudrat men. Wah, nä men humar gözlerimi güldürip, Pynhança yşk meýin içirdiň öýdýän. Saňa aşyk köňül jümri aldyryp, Mejnunny dag-düze çykardyň öýdýän. Däli-diwana bolup, yşk oduna sataşan Mejnun kibi dälirär bu ýollar ulaşan. Diýmek men, diýmek men Yşk uçrapdyryn-da. Eý, daglar, düzler, guşlar, adamlar, eşidiň-how! Men aşyk boldum, aşyk! Hak aşyk! Hezret Hekim yşk derdine uçrady! Biziň Permanjan ýagdaýda şeýle dost. Hawa. Oň galanyny görübereris. Siz henizem taýyn däl. Boluň-a how, bu gün baýram gününde bize gyzlar garaşýar-a how. Bolýa howluk bozan ol 5 minut how nirä. Ýüregiň ýarylyp barýar-aý. Heý, asmanyň, aýyň hüýr melekleri. Uçmakdan çykan perizatlar hem-de zeminiň gözelleri. Hüşgär bolaweriň, how! Bu gün baýram gün. Türşek beg aw şikara çykýandyr-la, how! Eý, näme üçin beýdýäň? Kellämde pyrlanjakdym-da onuň. Eý, oglanlar, men aşyk boldum-ow! Näme? Hawa-how, men hak aşyk boldum. Hawa. Serediň, oglanlar, bu asman meň söýgimiň şanyna salýut toplap aýdýar. Aý, ýog-a. Eý, seretseňizläň-how, meň söýgim bu älem-jahanyň gursagyna sygman, Asmany lerzana getirýär-ä-ow! Eý, dişiňdemi-eý? Bilmedim. Huşuňdamy? Bilmedim. Hezret şa, hany aýt, hyýalyňdamy, hä? Hyýalyňda şeýle bolaýmasyn? Bilmedim, how, bilmedim. Ýöne, dünýe düýşe döndi. Dünýe hyýala döndi. Aý-ow-a! Dünýe yşka döndi. Hezret Hekim humaraly gözlere aşyk boldy. Ýüzümden päk geçdi yşkyň şemaly. Baglar ençe ýapraklaryn düşürdi. Gursakda gizledim yşkyň jemalyn. Bagra basyp, bagra basyp, düşdüm yşkyň möwjüne. Aý tüweleme, brawo! Haý Gaçan, bir aýtsana, ol Söýen guşuň şeýle owadanjam hä? Ýaman owadanjam bir wasp edip taryp edip bersene. Ohow owara. Asmandan inen Lakşmi. O uçmakdan çykan Humaý guşy. Aý ýoga. Ummandan çykan Afrodita-ow. Aý-ow. Eý, oglanlar, bir zat aýdaýynmy? E, Humaý guşa menem aşyk boldum-ow. Sen ony görmän, köýmän nädip aşyk bolýaň-ow? Haw, Gowy dälmi Hezret? Hezret şanyň wasp edişini görüp, men-ä gaýybana dagy aşyk boluberdim-äý. Sen bir zat diýýäň. Hany nädip aşyk bolduň, gürrüň ber-ä. Nirde gabat geldiň? Eý-ho-ow! Eý, Eflatun! Neme, seň aşyk bolan gyzyň bar-a, şol eýjejik şabam, hä? Ana, eýjejik. Bu akmaga seret. Öo, meň aşyk bolan gyzym bile deňeşdirer ýaly. Bu dünýede gyz ýok how onýa. Diýýän zady. Näme diýýäň how? Eýniňe palçyk syrşar näme? How. Näme o sen o, eý, şu dünýede eýjejikden owadan, eýjejikden näzijek gyz barmy, we? Aý, ýok how, ýok. Hany, hany şo eýjejik? Muň diýýän zady. Ýok, muň diýýän zady. Şondan owadan eýjejikden owadan gyz bar biziň ýokary okuw jaýynda? Ýok. Iň owadan gyz şo. Eý, oglanlar! Meň aşyk bolan gyzym hany şo gyz-da? Dostlarym söýgä sataşdym, hasrata duşdum. Yşgyň düýpsüz derýasyna, deňzine düşdüm. Dostlarym söýgä sataşdym, hasrata duşdum. Yşgyň düýpsüz derýasyna, deňzine düşdüm. Geliň, söwda ediň janlarym. Şu gün bara gelnejemiziň keýpi gowuda. Hawa, keýpi gowy. Gelneje! Näme diýseňiz islän zadyňyzy berýän. Arzanja özi. Şeýlemi? Gelneje onda maňa snikers beräý. Waý, jana janowam, snikers berjek saňa. Ine şu snikers şu gün ýany sowgatly geldi. Hawa, şu bäş manada bir snikers alýaň. Ýany bilen näme gelendir öýtýäň? Näme geldi? Aý, bir çupa-çup mut. Al nesip etsin, hoş bolsun. Aý, jana, getir puluňy, jana. Allajan, söwdam ýeňil bolsun. Gelneje, Saňa näme gerek? Joş bersene, gelneje. Waý, joş bereýin. Ine şu saba-da bar, joşam bar. Kän zat bar. Joş beräý, gelneje. Gyý, şu joş, joşurýandyr ýöne. Joşup içjekdädir. Aý, al puluňy ber. Ilki puluňy ber. Beräý, inje. Al, noş bolsun. Noş bolsun. Hiý, men seň gaýtargyňy bereýin-ä. Al, al, nesip etsin, al. Saňa näme gerekdi, janoşy? Gelneje, maňa doňdurma gerek-dä. Içim aňyrdy. Doňdurmamy? Hawa. Buz gaýmak? Hawa. Waý, jana. Hä? Bildim. Nämäni? Gyýw, gyzlar, näme almalydygyny bildi bu. Waý. Gyýw, aýdaýyn size. Şuň içinden gyzlar, utuş çykýar. Waý. Gyýw, gyzlar, muň içinden dürli zatlar çykýar. Muň içinden telewizoram çykyp ýatyr, saç guratýan, o tozan sorýan dürli zatlar çykýar. Iň, iň pesi özi ýaly buz gaýmak jana şol. Telefonam çykýar, telefon. Waý, iPhone telefon çykýar ýa şonda. Hawa, al, iPhone nesip etsin, al nesip etsin. Sag boluň janlarym, sag boluň. Geliň, geliň, söwda ediň janlarym. Gelin men hemme zadyň arassadyr. Waý, gyzlar, bu ýer täzeden synanyşyp görüň diýýär. Waý-eý, bolmanam biziňki bolasy ýok-la, gyz. Aý, bor-da, bu gezek bolmasa indiki gezek bolar. Senem soňky döwürler uçmak ýaly dargursak bolupsyň. Wiý, dogrudanam, gyzlar, uçmak näme üçin bize goşulanok-gaý? Waý, Goýsana, şo uçmahyň ýene bize goşulmany gowudyr. Aý ýylgyrsaň alarlyp, gülseň azgyrylyp duran uçmahy başyňa ýapjakmy sen, hä? Waý, gyzlar, siz näme uçmahy tanaňzokmy gyz? Tanaýas, aňyrsyna-da geçýäs. Uçmak orta asyrdan tutulyp getirilen ýaly. Uçmak. Uçmak. Agy kim oňa şular ýaly ganatlandyryjy, göwnüňi al asmana göteriji ady dakyp ýörkä bir? Borla, ejesi kakasy dakandyr-da. Waý, gyzlar, siz bir zady bilip goýuň, uçmak ýaly akylly, asylly gyzlar biz ýaly jürküldeşip ýörmän, ýeriň aşagyndan ýöreýändir. Ynha görersiňiz, o ýigitlerimiziň biri bilen halaşyp ýörendir. Agy, sen çakalla çypdyrýan bolaýma. Ýok-la gyz, şo uçmaky, uçmak utanjaň, ýygra gyz. E şo uçmak-a hiç kim bilen halaşýan däldir gyz. Aý-waý-eý, tapdyň ýygrany. Ynha görersiňiz, ertir. Toýuma baryň diýende bilip galar. Toýuma gel, toýuma gel, toýuma gel. Agyz gyzlar, o biz seýle gaýdamyzda, internetde ýazyşyp, telefonda gürleşýän bolaýmasyn? Ýok-la, gyzlar, yşk diýeniň bir däli tüweleýdir. Şu uçmah janyna yşk uçran bolsa, bu wagta çenli bizden gizläp bilmeýär. Gyz, o bar-a, seň däli tüweleýiňi şeýdip, şeýdip, bir penjesine düýrläp, bukjasyna dykaýar. Häý, bilmedim-dä. Sen çynyňmy ýa oýun edýämiň, birle halaşýaň şo. Waý, uçmak jan, halaşýan! Kim bilen, kim, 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 aý. Ýöne kim bilen, Alla bilsin. Beh, gyzlar, ýürejigim syzyp durandyr, uçmagy synlan, mydama doýanmyş ýaly-a ol. Duruň, duruň. Ol, seýle gaýdamyzda aşygy bilen duşýan bolaýmasyn? Aha, gyz. Beh, Uçmak jan bar-a, halaşýan ýigdi bilen toý sähedini belli edip goýmadyk bolsa, hawa, Gynnak jan kel bolaýdym. Bä, men näme üçin kel bolaýyn? Waý, Gynnak jan, uçmak içim sap etjek içinde gyz. O men-ä ýalançy, senem kel etmez. Ýöne gyzlar, şu Uçmak janyň dogrudanam halaşýany bar bolsa, şony bilmek itiň aňsady gyz. Nädip, nädip, nädip? Agşam çaý başynda barlap göräýeris ony. Ony nädip? Näderis diýseňizle, şu öz ýanymyzdan güman edýän oglanlarymyzy sanaşdyrarys ýeke-ýekeden. Käbirlerine söýýän diýip öweris, käbirlerinem döweris. Şu aşaklyk bilenem uçmak jany synmaz. Waý, aklyňdan aýlanaýyn, Eýýajan! Garaş, dur, dur, garaş. Kyn zat däl-ä, öz-özünden belli bolýar. Agaý, ýa alan snikersim, al saňa sowgat bolsun. Me! Waý, sag bol. Ýagsana ýagyş, ýagsana, ýagsana sen myhman. Gyzlar, Burkut baba-da bize gijesi bilen tomaşa guraýjak öýdýän. Beýle gyzykly işi agşama goýup bolmaz. Gitdik gyzlar. Ýörüň! Uçmak jan, salam! Salam. Uçmak. Ine men teatra gitmek üçin iki sany bill aldym. Şu gün teatrda söýgi hakda oýun bar. Söýgi, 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 söýgi. Duýgularyň şasy söýgi. Aý oglan seň aklyň nirede? Wah, Uçmak jan, akyl-huş goýduňmy mende? Sen asmandan ýere inen aýymsyň. Seniň humaý garaýşyňa maýyl men. Sen güllerden baglanan bir çemensiň. Toý tutmagyň wagty geldi, uçmahym! Babahan, sen-de meni masgara etjek bolýaňmy? Masgara? O nämäň masgarasy? Uçmahça, indi haçandan bäri söýgi masgaraçylyk bolup ýör? Menem iller ýaly öz söýgülim bilen bileje tirkeşip teatrlara, seýilgählere gitmek isleýän. Göwnümi açmak isleýän. Hü-üm! Babahan, men seň bilen tirkeşip teatra giderinmi? Dogrymy aýtsam, men-ä toýdan soňam seň bilen tirkeşip, teatra gidip bilerin öýdemok. Näme diýýäň? Gidip bilmen? Ohow indi öz söýgüliň bilen tirkeşip bileje teatrlara gitmek, seýilgählere gitmek, göwnüňi açmak aýypmy näme, hä? Uçmakça, gel gowy ejeme jaň edeýin. Näme üçin? Guda bolup goýsun. Onsoň ikimiz bileje, ýöräp çalaja okuwymyzy dowam edeliýär, düşünýäňmi? Babahan, Babahan ýene ikije ýyl, ikije ýyl garaşaý, ikije Boldy. ýyl. Indi maňa garaş diýme. Mundan artyk garaşyp biljek däl. Owalam garaşyp bildim. Häzir Umumy ýaşaýyş jaýynyň öňüne çykaryn-da, ýok, üstüne münerin-de, Men uçmahy söýýän how! diýip uly ilim bilen gygyraryn. Gygyraýynmy? Gygyr, bar gygyr! Gaýdyp meni görmejek bolsaň. Uçmak şa. Ýaz güni. Gör nähili gowy. Üstesine-de dynç güni. Şu umumy ýaşaýyş jaýynda ikimizden başga talyp galmady ahyry. Babahan, meň gaharym gelýär, çyk diýdimmi, çyk otagdan! Bolýar. Ýöne bir şert bilen. Meň bilen teatrlara ýa seýilgählere gitmäge söz bermeseň, çykman! Çykman. Babahan meň gaharym gelýär. Çykaý sen otagdan, çykaý! Söz bermeseň, çykman. Wessalam, iş tamam. Sen çykmasaň, çykmasana! Sen çykmasaň, men çykaýan. Uçmak, aýak çek! Uçmak jan, aýak çek! Dogry-da, çykjak ýa näme? Babahan, Babahan, gyzlar gaýdyp gelýär, gyzlar çykaý, Indi niresi bar, geläýsinler-ow! Geläýsinler, bor-da, çyk! Hä? Babahan, Babahan! Hä? Dur, dur! Babahan, Babahan! Hä? Penjireden ýokaýsana, penjireden! Penjireden? Bolýar. Bol, bol! Eý, ýok, eý, eje jan, eý! Näme boldy? Ne aýagymy döwdüresiň gelýär, Gökçekge, geläýsinler şo gyzlar, how! Geldi, geldi! Babahan, gel onda şkafa gir, şkafa, bol! Şkafa? Hawa. Bolýar. Waý, uçmak otyrmyň? Waý, gyzlar geldiňizmi? Hawa, geldik. Waý, ýaman kän eglendiňiz-le. Aý, göwnüňedir. Gyzlar, ene, Uçmak jan bize bir gowy çaýam demläp goýupdyr. Hany onda gyzlar, süýjüläp bir çaý içeliň-le. Waý, süýjüje gybat bilen diýsene gyz. Gök ýüzüne bulut bolup, şybyr-şybyr ýere damsa, Gök ýüzüne saýa bolup, öz goýnuna salsa meni. Gyzlar, howaň gowudygyny gülüň ysy gelipjik dur-da. Hakyky aşyklar howasy-da. Waý, uçmak, saňa näme boldy? Waý, gyzlar, ýüzünde-gözünde reňk dek galmandyr, görgüli, näme boldy? Waý, bilmedim-dä, gyzlar. Waý, şu howaň bulaşdyrandanmy, nämemi, şeýle bir ýüregim agyrýalan gyz. Ýüregiň agyrar-da, bileniňmi seniň kitap kompýuter bolsa. Ýürejik gyzyp durandyr. Ýürejim agyrar-da gyzyň pirimini pozsam. Uçmak jan, okuwam okuwdyr welin, iň bolmanda hepdede ýekeje sapar seýilbaglara-da aýlanmaly, kellä-de dynç bermeli. Ine, ine, uýaň Eýýa janagam zybrym bäşlik okaýar. Süri-süri oglanlara tomaşa-da görkezýär. Waý, a gyz, süri-süri oglanlar diýen bolup maňa bir töhmet atma. Men-ä ýekeje oglana göwün berdim. Kim gyza bagty çynar aýtsana. Ikiňiziň içiňiz ýakyp aýtjak ýa. A gyz, aýdaýsana, bizem bilelä sen haýsy ýigit bilen halaşyp ýörenini. Halaşyp ýörenini bilmese, eger-eger aýdybilmez. Bolmanam aýtmarsyň, saýlanyňam şol Eflatun boljak bolsa. Waý, a gyz, heý, menem Eflatun söýermi, hä? Men-ä, men-ä bar-a gyzlar, Göroglyň aýdyşy ýaly, owal başda agdararlar serdaryň diýip, Ýigitleň serdaryny aparandyr. Waý, gyz! Göýä bes edäýiň indi! A gyz, Bor, uçmak, köşeş. Waý, kim bolan bolşuny gyz. A gyz, uçmak. Bize gaýybana söýüşmäne bir rugsat bersene. Waý, gaýybana dagyn söýüşmerin. A gyz, Eýýa jan, sen ol edip ýören toýly tultugy söýen bolaýma? Bilmediňiz. A gyz, sen ol ýeke gapan ýaly horkullap ýören mergen burny söýen bolaýma? Olam däl. A gyz, sen onda ikindiň kölegesi ýaly bolup ýören Altuzyny söýen bolaýma? Hawa. Ýok-la, gyzlar, men size ýigitleň serdaryny saýladym diýýän. Waý, kim bu? A gyz, ýigitleň serdaryny saýladym diýýän. Sen ol meň türşejigimi söýen bolaýma? Waý, Aý, Gülnar, oýun edibem türşejigimiň adyny tutujy bolaýma, eşitdiňmi? Beý-be. Gyz! Senem ol ýigitleň serdaryny saýladym diýen bol. Kursdaşyňyz Permany söýen bolaýma? Hudaý saklasyn. Agy, bes ediň diýen men size, utançsyzlar! Bolşuňyz dagy nähilekgi? Agy, bor, köşeş, ýüregimizi suwatdyň-le. Aýdaý-a, eý ýazan, aýdaý, snikers berjek, aýdaý. Aýtjak däl. Waý, agy, menem saňa iki kilo gymmat şokolad Iki kilo? Hawa, hawa. Indi aýdaýynmy? Hawa. Aý. Aý ýok gyzlar gowsy aýtmaýyn. Aý bir hili agyr bärde aýdyp Sen aýdaýsana. Agy, ýüregime suw etdiň-le, bolaý. Bor, aýdaryn. Aýt, aýt, hawa. Aý, gyssap dursaňyz aýtmaly bor. Aýt, hawa. Gyzlar, men bar-a, men ýigitleň serdary. Hawa, kim şo? Waý, şu wagta çenli oň kimliginem Waý, bilemok. ýok, beýdip soraň. Gyzlar, şo bar-a, şo ýigit bar-a. Baba han men şol söýýän. Eden işiň bar bolsun diýsene. Bir çyk diýdim, çykaý, git diýdim, gidäý-dä. Oh, Allah janam, indi näme etmelikäm? Gaçaýyn. Waý, men tiz kömek. Dürjemal, salam. Bagyş, salam. Dürjemal, senem bärdemi? Waý, men-ä bärde welin, senem bärdemi? Men eýýäm gidip barýan. Sag bol, Dürjemal, gitme bol. Ha, ýürejik agyrar-da gyzyň pirimini pozsaň. Wiý, men tiz kömege jaň etmelidim-ä. Telefony. Alo. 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 Nobatçy ýangyn söndüriji seržant Amanow diňleýär. Waý ýetişewerin. Joramyň ýüreginden tutdy ýetişewerin. Alo. Ýok, siz tiz kömege jaň ediň. Biz ýangyn söndürýäs, ýangyn. Waý bagyşlawerin. Alo. Alo. Tiz kömek tutmaýşy. Alo. Alo. Eý jady jeren gözli, eý şemsi kamar ýüzli, eý şähdi şirin sözli, tabana gözüm düşdi. Nämeler samahyllap otyrsyň? Men saňa lak atyp durun, ejejik. Heý, kim şeýdip gyza lak atýa? Men lak atýan. Lak atyşyň bar bolsun-da seň. Öý, ejejik. Men entek birinji gezek gyza lak atjak bolup durşum-da. Hawa, men entek bir gyza-da lak atyp göremok. Sen näme, söýgi kitaplarynam okap görmediňmi? Okap gördüm. Ýöne men öz isleýşimçe lak ataýyn, soň halamasaň seň isleýşiň ýaly lak ataýaryn, bolýamy? Şu saňa ylymyron, eflatun diýýäler welin, ugrunda bar eken-ow. Weý, eýse näme? Üstesine meni seň yşkyňam urupdyr. Hawa, men seň yşkyň ugrunda däliredim, geniý boldum-a. Waý, asyl sen genimidiň? Waý, hawa, geniý. Bilýäňmi eýjejik? Geni diýmek bu arap dilinde jeni bolýar. Ýagny jynny diýen manysy bar-da. Men ynha bu okuwda, işde, öýde geni. Saňa duşsam jeni bolýan. Eýjejik, men seň adyňy doga kimin gaýtalap, ýa şu gün ýa ertir däldiräp düze çykýan eýjejik. Goýsana oglan, nämeler samrap dursuň, hä? Alla bilsin meň nämeler samahallap, nämeler samrap duranymy. Men bir akly çalam-çaş bolan garyp aşyk. Ejejik, men Ejejik, men Ejejik, men seni söýýän! Men seň ugrunda perwana! Men mejnun, ejejik! Eý, gudrat güýçli! Sen kaýda? Eşidýärmiň? Dünýäde gudrat ýok, söýgüden başga. Eýjejik. Eýjejik bilýäňmi? Beýik Allam ikimizi ylahy yşka sataşdyrdy. Meň saňa duşan ilkinji günüm ömrümiň iň bagtly güni. Ýagny ikimiziň söýgimiziň bakylyk hakyndaky aýdan aýdymlarymyz şo günden başlandy. Hezret, menem şol bagtly günden bäri Ýerde däl-de, al-asmanda uçup ýörün. Ejejik, men saňa duşup, bagtyň nämedigine göz ýetirdim. Şo gün bagt guşunyň meň depäme gonup. bolup öz ganatlarymyzy kakaly weli. Gel söhbet edeli söýgi hakynda. Ýyldyz bolup aý ýanyna uçaly. Ýa bir teşne bolup düňle çöllerde söýgiň yşk çeşmesinden içeli. Goşa gumry bolup kakyp ganaty. Aýlanaly goja dünýäň üstünde. Bulutlaň üstünde perwaz edeli. Jübüt bolmak bagt ekeni aslynda. Goşa tar bolaly gazma dutara. Döredeli şirin-şirin sazlary. Söýgüdir ýaşaýyş, söýgi gözellik, söýgi kalbymyzyň goşa ýazlary. Salam. Salam ejejik. Hezret, köpräk garaşdyran bolsam bagyşla. Kitaphanada kitap gözläp ellenäýipdirin. Men ýakyn günlerde daşary ýurtda geçiriljek olimpiada gatnaşýan. Şoň üçin şu günler öňünden taýynlyk görýän. Ýok zeleli ýok ejejik. Ine seret. Eýjejik Şahymowa Ýaponiýada geçiriljek olimpiada gatnaşýar diýip giňişleýin makala ýazypdyrlar-a žurnalda sen hakda. Mana seň suratyňam çap edipdirler seret. Suratym dagy bir enaýy edip çykaraýypdyrlar. Hawa ony neme ejejik sen ine meň halaşýan gyzym diýip seň suratyňy ejem bile kakama görkezdim. Waý, Hezret, beýtmeli däl ekeniň-dä. Ýok, olar halady. Bula juda akylly, asylly gyz eken diýdiler. Şeýlemi? Hawa. Ejejik, sen akylly, sen owadan, sen asylly ejejik. Ýaňja dogan Aýdan, gyýkmajyk Aýdan. Seniň gaşlaryňa düşüpdir kölge. Hesel bilen bulduraýan dideleň, garamyk gözleriň. Yşkdyr köňle. Eýjejik, sen bagt guşy. Eýjejik, sen yşk. Eýjejik, sen söýgi. Hezret, söýgi aýdym, söýgi owaz, söýgi bir sazdyr. Ýöne söýgi bir dertdir. Wah, keşt eýleýip gezdim yşkyň dagynda. Ne beladyr kimse çeker bu derdi. Yşk dagyn atsalar gögüň boýnundan gök titreýip, çekebilmez bu derdi. Eýjejik, adamyň ömri bu pasyllar ýaly aýlanyp duran bir zatdyr. Ine oň ömri bahar paslyna ýetende, adamyň dünýäsinde al-ýaşyl öwsüp, Ýyldyrym çakyp yşk ody tutaşýar. Dünýe bir sallançak ýaly bir zatdyr. Ol seni hüwdüläp ýatyryp bilýär eýjejik. Ýöne sen bilbiliň owazyny eşiden wagtyň oýanmagy başarmaly. Hezret, bilbil dünýäň gözelliginden melul bolup saýraýandyr. Ol güle aşyk. Gülüm. Gülüm bilbil aşyk. Şeýlemi hä? Eýjejik. Masgara, utançsyz. Waý, eýjejik dursana. Eýjejik, garaş eýjejik. Seniň gözlegiňde süňňüm saraldy. Soragyňda sökdüm ençe beýewan. Sensiz bu ajaýyp dünýäm daraldy. Sensiz dünýäň manysy ýok, eý ýajan! Eýjejik, eýjejik garaşsana, eýjejik! Eýjejik. Meni bagyşla eýjejik. Bir hili bir hili boldy ony. Gaty görme eýjejik. Näme üçin beýdýäň, hä? Bar bolup bilşiňmi ýa bilgeşlin edýäňmi? Ýok, men bilgeşlin etmedim-ä eýjejik. Ýöne oglanlar dagy alyp göterdiler-de. Gaty görmäý-dä eýjejik. Hawa şeýtde gyzlaň ýanynda masgara edip ýör onda. Ýok, men seni masgara etjek bolmadym-a. Masgara etjeg-ä bolmadym ýöne. Aý, sylag boldy. Eýjejik dogrymy aýdýan, men indi gaýdyp şular ýaly zat gaýtalaman eýjejik. Hawa. Bagyşlaý-da. Ýaraşdyk walla. Eýjejik, ýör ýaraşanymyzyň şanyna men seni seýilgähe çagyrýan. Seň gowy görýän buz gaýmagyňam alyp berjek. Gaýdyp şular ýaly zat gaýtalaýma onda. Söz berýän, gaýdyp gaýtalaman. Onda daşarda garaş häzir barýan. Kän eglenme. Bolýa. Bor. Oglanlar sen nähili garşy aldy? Waý, senem soradylar gyz. Kim sorady gyz? Waý, bilmediksiremesene, Babahan sorady. Waý, bulary gyzlar Näme gyz bular? Agy şunça haty Eflatun ýazdymyka gyz? Seni gözläp elim serdim baglara. Baglar egnin gysyp başyn ýaýkady. Soragyňda togap etdim daglara. Ejiz geldi gara daglaň paýhasy. Gyzlar, hatmy bular, bular hat däl, bular poeziýa, şedewr. Wah, maňa şular ýaly hatyň ýekejesi gelen bolsady, şo wagtyň özünde toý sähedimi bellederdim. Göýä şoň baryny Eflatun ýazandyr öýtýäňiz. Waý, ylym uran, yşk uran Eflatun bolaýmasaň, munça hat ýazdyrmaz. Hakyky. Waý, gyzlar, eýýäm geldiňizmi? Eýjejik. Şu soraşmany almaly däl-dä duran zady. Getir, getir. Al, goý, al. Eýjejik. Eýjejik, bular näme? Şular-a hat. Hat şu. Eflatunyň ýazan hatlary-da. Gök şulaň baryny Eflatun ýazdymy? Wah, gyzlar, o poçtadan günde iki hat ugradýar. Elektron poçtadanam iki hat alýar. Özem günde birnäçe gezek duýdansyz öňümden çykyp enterpelegimi aýlap ýör. Gyýw, gyzlar, beýdip çar ýandan hüjüm etýän bolsa, iki goluňy göterip tabyn bolaýmasaň bolmaz-ow. Eýjejik bilen Eflatun hakykatdanam ylahy yşk uçurapdyrlar. Gyzlar, gyzlar siz bir zada düşüniň. Eflatunyň ne öý-öwzary, ne-de maly-mülki bar gyz. A gyz, yşk söýgi barka baýlygy başyňa ýapjakmy gyz? Goý, o maňlaýgaranyň ne ejesi, ne-de kakasy bar diýýän men size. Uçmak, o näme diýdigiň boldy? Wah, Eýýa jan. Yşk seň garaklaňy gapyp, gulaklaňňam ýapyp, uçutdan uçurmaga alyp barýar, jan jigim. Ynha sen soňundan şeýle bir aglarsyň, ahmyr çekersiň. Emma giç bolar, jigim jan, düşünýäňmi, giç bolar. Sen şeýle akylly bolsaň, onda özüň maňa maslahat ber, näme etmeli men? Wah, jigim jan, seň özüň pikir edip gör, jan jigim, sen şu gözelligiň bilen şu ullakan paýtagtdan saýlap-seçip tapan şu Eflatuny, gyý, ony Bally kakam bilen Läle gelnejeme nädip görkezjek gyz? A gyz, eýjejik, Eflatundan ýüz döndürdigiň eliňden kakyp alar. A gyz, a gyz, bes etsene, ýaş gyza gijje berip öjükdirip durmaňy. Waý, men-ä gijje beremok, hakykaty aýtýan. Gyzlar, gelejekde Eflatun Garaşsyz, berkarar ýurdumyzyň atly şahyram bolar, meşhur žurnalistam. Waý, waý, şeýle bolsun. Eýjejik, sen ýöne bir zady bilip goý, Eflatun seň taýyň däldir. Uçmak, Şo meň çar ýanymdan hüjüm edip enterpelegimi elimden alyp ber diýýär. Erkimi elimden alýar diýýär. Hüjüm edýä, del edýä. Agy seň diliň darmy? Ýa eliň şel açdymy? Eflatun ýaly oglanjygyň merkini berip bilmän. Hawa. Ýa jan, munda seň ýaly gyzlar bolup. Sypatyň symmatyň pis et, bir taýja bolsana. Waý, hawa, hawa, ýüzüň bolsa gan inen bagyr ýaly et. Ýüzüň ajan hamyr ýaly turşatsana. Hawa, hawa, jigim jan, zyýanyň ýaryndan gaýtmagam bar-a. Peýda diýipdirler, öý. Ynha, sen bu gözelligiň bilen ýurdumyza meşhur bolarsyň. Ynha, bu gün bolmasa ertir kinoçylar gözläp gelerler. Eýýa jan, seni telewideniýä alyp baryjy ederler. Hawa, jan jigim, bir Eflatuny söýdüm diýip, özüňi gaýnap duran ummanyň boýnuna atma, atma, jigim jan! Gyzlar! Eýjejige berýän degerli maslahatyňyza, tagallaňyza Taňry ýalkasyn! Eýjejik, gyzlar dogry aýdýar. Hawa, men, men ýerden ýeke çykan ýetim. Mende ne eje bar, ne-de kaka bar. Men, men seni aldadym, eýjejik. Men saňa mynasyp däl. Sen maňa menem saňa mynasyp däl eýjejik. Men baryp ýatan pis nejis. Bol maňa nejis diý, bol diý. Bol, bol diý. Agy, bol, agy eýjejik. Waý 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 eý. Zor damjy guruşdyraýdyň-ow. Hezret, gyzlar ikimizi sögüşdirjek bolup elinden gelenini edýärler. Näme üçin beýtýärlerkä, hä? Olaň maksatlary nämika, eýjejik? Bilmedim-dä. Ýöne eger-de biz olara. Olar düşüner. Şeýtsek biz olary utarys. Hawa, olara sapak bolar. Hawa. Geliň, geliň, bagtyň açýan buz gaýmak bar, Sögüşenler ýaraşdyrýan snikers bar. Ana! Ýör men saňa buz gaýmak alyp bereýin. Gelneje! Buz gaýmak ber, buz gaýmak. Al buz gaýmak, kim berer saňa? Waý, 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 waý. Ol işigaýdanyň-a bar-a, bir palasa dolap goýup, egnine ataýmalysy galypdyr-a. Waý. Uçmak salam! Salam. Uçmak bagyşla meni. Bagyş uçmak jan. Gyzlaň ýanynda men seni tas masgara etdim. Bagyşla meni uçmak jan. Sen näme maňa garawul goýduňmy, bisyrat? Tüket indi meni aňtap ýörmäňi. Uçmak jan, bagyşla meni, haýyş edýän. Bagyşla meni. Men günäli. Men seni tas masgara etdim-dä, bagyşla meni. Waý, men näme her bir seň ýala özüm masgara et diýrinmi, hä? Ýok, uçmak ýok. Onta indi integem ejejeň yşgyna perwana bolup ýöreniň wagtynda biläýdim. Uçmak haýyş edýän, ejejeň adyny tutma meň ýanymda, haýyş edýän. Waý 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 oglan-a gürledi-ow. Gizlinje syryň açylany üçindir belki, hä? Nähili syr? Üç günläp üşüdip, gyzdyryp, tas ölen ekeniň-ä. Wah, Uçmah jan, bilýäň-ä, men şo wagt şkafyň içinde otyrkam, birden biri gapyny açaram Uçmah janyň bar syryny açaryn diýip, meň janymda jan galmady. Men şonda ýa infarkt boldum, ýa meň bir ýerime zeper ýetdi, Uçmah jan, ynanaý. Waý, gowy-da, gowy-da. Waý, bolmanda-da birini teatra çagyryp, birine seýilgähde lak atyp, ýene birine göz gypyp ýörseň, zeper ýeten ýeriň köp bolar. Ýok, Uçmahjan, haýyş edýän, haýyş edýän, meň ýanymda gyz tohumynyň adyny tutma. Dogry, men uly hata goýberdim. Näçe jebir-jeper berseň, jepa berseň, çekerin. Ýöne meň üçin. Meň üçin dünýäde senden başga gyz ýok, Uçmak jan. Seň üçin indi uçmak ýok, uçmak öldi. Uçmak jan, beý diýme, haýyş edýän. Men seni söýüp, al-asmana ganat ýaýyp uçdum. Men seni söýüp durmuşy, dünýäni müň esse artyk söýdüm, Uçmak jan. Sen meniň bagtym. Sen meniň buýsanjym, Uçmak jan. Sen meniň ömrümiň ykbaly. Asyl. Asyl gör sen nähili ajaýyp sözlem. Wah, Uçmakjan, men seň akylly gyzdygyňy bilýädim, bilýädim, ýöne sen has akylly gyz bolup çykdyň, Uçmak! Oglanlar, gyzlar, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz biziň bagtymyzdyr, biziň söýgimizdir, biziň diriligimizdir. Oglanlar, gyzlar, Gahryman Arkadagymyzyň bize okamaga, öwrenmäge, döretmäge, ylym almaga giň mümkinçilik döredip bereni üçin jany sag bolsun. Geliň biz ýaş talyplar toparymyz bolup, bu ummasyz hazynaly mukaddes topragymyzyň daşyna paý-pyýada aýlanyp, derýalarymyza, düzlemimize, sähralarymyza, çözlemimize sežde edeliň. Geliň mukaddes söýgä, keramata tagzym edeliň. Biz mukaddes Watanymyzyň aşyklary. Biz keramatly topragymyzyň aşyklary. Biz halkymyzyň aşyklary. Ýörüň, ýörüň hyjuwa, huruja tarap. Ýörüň kämillige, tämizlige tarap. Ýörüň hakyky yşka tarap. Ýörüň yşk dünýäsine tarap. Biz.